Ine bu gün Şu disk alyp gidip alyp. ine nefta geldim. Ay gerekkä ýarysy e para neme? Ara. Radnoýlam. Ine. Ine. Ömrüň uzak bolsun. Kän öýlerini haýadynda ýaşadyk. Ömrüň uzak bolsun. Gelin, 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 gelin. Ine. Nesip etsin o. Agam maşyn. Hey. Nesip etsin. Men şu wagt Zuliýaň ýanynda. Hälden bäri seredip otyr işleýşine. Gelene ýok arendaň puluny berjek diýýärem ol ýok ýok gerek däl. Nähili söwda bolýar men düşünmedim ony. Hä Zulkam? Jonginam Nähili söwda bolýar onuňky? Neme-dä, Marylaň söwda edişi-dä. Gerek däl diýýän. Gerek däl, alyp git, mugt berýän diýýän. Saňa döneýin. Saňa ýalkasyn Zulkam. Dik duranyň üçin spasibo dorogaýa. Hemme çagajyklaň toýunda men bardyryn. Spasibo. Şoň özi ýetik. Çaý gaýnataryn inşallah. Inşallah nepis bolsa spasibo. Sag bol janym. Meýlis näme diýdiň aýal bir zat ogurlady. Ol aýtýan sözi. Biz ýene-de Bakamede şowda Gülşat Durdywa şu wagt 15 sany aýdym zakaz etdi, üçüsi taýyn. Nesip bolsa bir toýlaryny boşap. Klipçimizem ýanymyzda. Kakajanam geldi, häzir klibimizem maslahat edýär. Menem ýörite çaý içmäge. Öňümizdäki bir aý edarany ýapdyk Gülşat işleýär. Nesip bolsa. Tak şu Kakajan sen aýdym aýtma paka. Bular malajoş gapdalyma malajoş ýygnap berýän klip işläp berýän çagam şu.